Mehriban ildeşlerim, qadırdan dostlar da onlar size qısqaça şu zat barada maglumat vermekçi. Yani Türkmenistan'da vaxtı uğrunu, universitetini ya da universitetin nerede yerleşýänini bilmän yüzlenen ildeşlerimiz var. Yani olorun birisi de yine üç küçük biri däl, öz yanımda işleyen Maksat, yani maksadı tanıyansınızdır. Maksat Türkmenistan'dan başvuru edeninde uğur sayladın mı? Üniversite sayladın mı? Şu aradaydık geç ayda. Men Türkmenistan'dan uğur saylamda, uğurumda üniversitenin nereden yerleşiğinde bilmeyedim. Ve Türkiye'ye geldim, alazim danışmalı bilen. Ve inandım, nereden yani varlığını görkezdi, alazim danışmalı. Sağ olsun, aydayan onun için. Doğru saylav edipdiriz mi? Sen adına doğru saylav edipdiriz mi? Doğru üniversite saylapdiriz mi? Ve aşipka bar mı edilen işlerde şu arada da öz duyguyn ayt. Sebäbi dilinde şu röportajda biz hiç hili ýagdaýda senin bilen gurrundeşlik etmedik öňünden ve taýinlanmadyk. Goý halkymyzam şu hakikatlary bilsin. Kimin näle işleýişini, kimin näle hyzmat berişini. Mysal üçin sen bize dokumentlaryň uğradanynda biz hiç hili ýagdaýda senden üniversiteden haýsy üniversitet saylalyň, haýsy ugur saylalyň diýip soranymyzda sen saylawy bize goýdun. Bize ınamlı şekilde sen ınamyň ödemek üçin şu üniversitede yerleştirdik ve hakikattan şu zatlar boldu mu? Sene magzyndan ildeşlerimiz eşitsin. Doğru aytýaňyz Murad ağa. Goýaň, hemme hakikat bilsin. Men bu üniversitetine gelen wagtym öğrenbegendim. Uğurlar hem öğren almadykken. Bak ayagdaydı. Ve öz duygumu şu köp bilen aytmak isleýän. Men öğrenbegen ýan. Sizin o saylan uğrunuza, görkezen ýolunuza gat begen ýan. Geljek bolýan taýyplara da olsa men maslahat berip bilýän. Aynan bilim aljak bolsam, bilim üniversitetine arkaýyn gelip bilýäňiz. Indi ildeşlerim, yine şun ýaly bir zat var. Biz maksat ildeşimize Bilgi Üniversitetine kaydeden wagty geçen ýylam şolary alyp meseleler, problemalar bardy. Bilgi Üniversitetiniň depozity näçe müň dollardy geçen ýyl? Bilgi Üniversitetiniň depozity $2000. Alazim danışmanlyk $2000 goldaw berdim sana. Yok, geçen yıl depozit barada hiç hil goldaw bolmady. Ana, görüşüňiz ýaly. Geçen ýylda bir näçe sosial medialarda yalan maglumatlar bardy. Biz depozit kömegi etýäs, biz depozit kömegine goldaw berýäsdi. Ýöne ilim we bilimiň adresi Alazim danışmanlyk geçen ýyl we ondan öňki ýyllar hiç kime goldaw bermedi. Egerde siz 2026-2027 okuw ýylynda Avraýly üniversitetleriň biri bolan İstanbul Bilgi Üniversitetinde okap bilim aljak bolsaňyz, goldawlaryny we kömeklerini sizden hiçbir wagt esirgemeýär. Ýagny senem geljeňe ilim we bilimiň adresi Alazim danışmanlyk bilen gurmak isteseň bize ýüz tut we belenen nomurlar bilen hökmen habarlaş. Sebäbi ol ilim we bilimiň adresi Alazim danışmanlykdyr. Alazim Consulting.